Hemen atalan dostlar şoň kursda Minecraft'da ýas Minecraft'da da işlemäne gitýän. Häzir sanamdyň alaýyn andyrın bir jyklap durup jan kapytyny sizden görýän dostlar any kapyny açyk göreliň. Salam aleykum ağam. Ahlelele ahlelas. Waleyküm selam. Näçe kapydan jyklap dursyň ağam? Ay, men öýüm ýokda, ondan dostlarla bir ýerde ýaşap durun. Ayağım kakaymaly öýme salardım da. Ay, borla haky oturmadym. Gel geç ver öýümde ýaşar. Bulýa häzir zatlamar giren öýüme. Böyle can sağlam. Ne dostlara yemek gelip gün yataydı men yasomda bilemek. Böyle bizim işlemene gidivereli dostlar. Son gelir onun görür näme dersen bilen. Ne dostlar şunyalak birinin öýüne arafalamaly bir dostum arafalap beräýdi. Ona da pul bererdi. Şunyalak çyrak iş. Hapylaryna eşitip çykaýmaly. Bu dostum ama kiçil arafalana goýdan öýüni pon hapalan gidipdir. Ay böyle bize ansat bulam alýar şoň üçin nä bakymja gaýryp bolduk. Häzir dostuma jaňa derin. Onuň gurlaşar. Nä dostum bilen gurlaşdym. Pulam sannagy salym diýdi. Ona 10 izumrut. Ay böyle gatkana däl ýöne böyle şulam. Gatkana iş ýokdy da hebäbi. Häzir öýe barýas. Ýanky dostumam göreliň dostlar. Ha kapyny ýapaýyn. Durun dostlar. Başta videoda bilýäňiz da kompýuter durdu bärde notebook. Dostlar bu gidipdir atynam harlamadım la jetmaroz diýip durdu bolan. Öýüme de salaýdym an fannaga maç göreliň. Emme pulma markdaýypdyr. Ay borda dostlar sen fal oturmaň şuňal tanamaýan adamlaryňda öýüňde şuňalak her hil datlar op bile. Hemme